Aydımçı, showman Şahir, Thadınlı, Turgun, kompozitör, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Türkmen portal web-saytımızın mehriban tomoşaçylary görüşmeli. Tanış yüzler adlı gepleşimizin täze sany ýöriýte sizin üçin. Bizim bugünkü tanış yüzler gepleşimizin tanış yüzü bolsa, yurdumuzun belli alp barjysy Türkmen awazynyň alp barjysy hem de artistimiz Atajan Bekeýew. Hay toýa barsak öň bilen gap berdi bolama şular. Öýler ýok ýaly. Diňe toýda bolar. Kara saçın yıl peşinden Kavanya, kavanya edidim. Atajan, seni gepleşimini täze sany hoş gördük. Sağ olsunlar. Bilen hoş gördük. İlki bilen çaqylymyzy kabul edip geleniňiz üçin köp sağ olsun aýdýar. Sağ olun, sizin hem çaqyl ediňizde minnetdarlyk bildirýän. Sağ olun. Inni tanışylar gepleşimiz bilen tanışmy. Hem bökse. Gaýwala tanış men görýän. Ana men size içkin tanışydyň tanışylar gepleşimiz Türkmen portal web-saytynda tanışylar gepleşimizde. Siz ýa tanalýan ýüzler gatnaşýar we biz 20 tane logik sowal berýär. 3 münden wagt berýär. Şol 3 münden içinde 20 tane logik sowalymyza jogap berip ýetişseňiz ýeňiň bolýar. 20 tane ona jogap berip ýetişmeseňiz hem ýeňilýäňiz. Ýeňilýär. Hawa. Ýeňseňiz de sowgat ba. Ýeňilseňiz hem ma, конечно. Ýöne ýeňilseň eger Boğda ýeňilden ama eken. Hawa, o taraf gowy. Ýöne egerde ýeňilýäňe, dörjük taparym bilen size bir şert berýär. Şo şerti siz kabul edip ýerine ýetirmeli bolýaňyz. Tanpet diýip biler, başga diýip biler tapag diýýär. O şertlere kaýl bolup geleňiz. Sizilen bolmaly. Hawa. Onu düşünüp barsa başlasagam bolar, ýene başlamak hak ýene bir zat ýatladan soraglar berip durkam. Şu sorag bilesim gelýär, ýöne bilemok diýsen. Wagt sakla çınar diýersiň we dostýarlyň birine jaňatyp ýardym isläp bilersiň. Maslahatlaşyp. Hawa. Onu kıyındadı yok, başlayar elmi. Onu 3 müddetimiz gitti, soraglarymyza başlaýar. Elbetde birinji soragymyz özüňde değişli. Özüňde halamayan bir häsiýetiň. Özümde halamayan häsiýetiň. Halamayan bir häsiýetiň bize aýtdyp. Men Ýokmy ýa? Birden neme bolýan käwat. Gaharlan ýa. Birden gaharlan. Näme diýäniň bilen okşanda. Birden gaharlan bilýän. Şo hädim halamak. Birazjyk pikirlenip gaharlansaň ogda bilýän. Hawa, saňa kunmedýär. Gün gaharlan goýberýän. Bolýar, hawul dowam edýär. Dengiziň içinde bir tanlyk getir. Oň içinde hemme zat bar, gaty köp zat bar. Ýöne ýekeje zat ýok, näme ýok. Howa ýok. Ýok. Howa belki badyr. Dengiziň içinde tanlyk getir. Logik sowal ýene kömek edin. Tannyň içinde hemme zat bar. Ýöne bir zat ýok, nädir? Hemme zat bar, nädir? Bir zat ýok bolýar. Ola, hemme zat bar bolsa nädir bir zat ýok. Bir zat ýok da. Owa. Bilemok. Bilemok, tam gelir, ýa-da bolýar. Bu zadyň kän görnüşi bar, agaçdan, demirden, alüminyumdan aşhana değişli. Şo zatmy? Ýok. Umuman alanda näme diýilýär şoňa? Näme sizde Agaçdan miýsin zatdan näme bolýar aşhanada? Kän, umuman alanda. aşhana değişen jamar bolýandyr. Ha, näme şolar? Bir agaçdan, demirden, Çen loşka. Hawa, umuman alanda. Loşka. Gapçasy. Misal sen pilot. Men pilot. Uçar sürýän. Moskwa uçup barýan. Uçarın içinde 200 tane pasajer bar. Sonra ýanky pilot uçarman näçe ýaşynda? Men Moskwa uçup barýan. Özüm pilot. Hawa. Men 30 ýaşymda. O, seni dogry dämi? 30 ýaşymda. Sonra dowam edýän gerek wagty zyňýalar, gerek däl wagty ýygnaýarlar. Gerek wagty zyňýan. Bolly gerek kälimim ýygnaýan. Esasanam oglanlar değişli. Bilemek hiç. Moş ýeňildir emeli şoň jogap onyny. Siz top zyňýaňyz. Top zyňýan. Top zyňdym. Zyňdym. Günüm saňa ýyzyna geldi. Geldi. Näde ýyzyna gelýär? Ol sen hada degen ok bir adam gapyp ýyzyna da zyňan ok ýöne saňa sen zyňýan o gün saňa ýyzyna gelýär. Diýmek sen ony nire zyňdym? İsteňem. Ýok, sen ýok. Ýere zyňdym. Ýok. Ýere zyňsaň ýer bar. Öne wara hiç kim ýok wagtym öýde gapdamda, ola köpden joýda, gadan aýdym mykam ýa. Öýde kim ýok, ýok. Nire zyňda gün ýyzyna eliňe gelir? Owa. Ýok, dogry. Ýagşy ýapdyr, 2 tane adam ýörap barýar. Ýöne diňe biriniň saçy öl bolýar, näme üçin? Ýagşy ýapdyr, 2 adam ýörap barýar, ýöne diňe biriniň saçy öl bolýar. Biri saýawansy. İkisi saýawansy. İkisinde de saýawan ýok. Ýagşy ýapdyr, 2 adam ýörap barýar, biriň saçy öl bolýar. Sana operator ýörap barýar diýýär. Ne kömek edýär? Şol ikisi ýörap barýar. Bir kel. Bir kel. Adam da adam, mayan yönü diňe köp belän zat. Belän toragym. Yaş.
Hawa. Men iň gowaryan soram 3 tane öküz. 3 litr öňem berdim, ýani gowaryan soram 3 tane öküz. 3 litr süýt berýän bolsa 5 tane öküz näçe litr süýt berýär? Öküz süýt bermeýär. Bir etajda gyzyl reňkde jaý bar. Bir etajda gyzyl reňkde jaý bar. Lesniçalary hemme ýer gyzyl. Sonra ikinci, üçüncü etajda lesniçe bilerler. Bir etaj bolsa näme lesniçe olur? Doğru bildin. Vay. Bolly. Inni sen yeňilliň atajan, gepleşimizin şerti bar. Şert berýär, yeňilsen sen ýerine ýetirmeli bolýan. Men bilýän. Sonra ulman yeňildim öyle. İktan bilmediň bolýan, ýöne arasynda geçdiýendiňe madym men. Ikiden köp mükärdiýän men yeňildim. Hawa, yeňilliň. Sen hem artist hem alp barjy bilýän, hem toýlara da gitýän sen tamada bol. Indi biz şu wagt toýda durus. Toý açmaly. Toy açmaly ödüm biz şu wagt gyýy toýda. Gyýy çykanda. Gyýy çykýar. Sen indi şu wagt biz toýda hemmemiz toýda dur, sen bize toy açyp ber. Assalamu alaykum edi watandaşlar. Şuňyny bir owadan ýurdum diýende bir owadan toýa sebäp bolýar. Şuňyny şunarda onuň gyýjaş durmuş çykýar. Bugun biz bu ýaşlarymyzda bagtardy ödýär. Ogurçuklar gyýjaşlardy ödýär. O çıkkanda jigimdiň amany bagda açyp bordun. Geçin mehribanlar saçakda iýmeli içmeli. Ondan gader geljekler, gelerin tek gelenlerin birazcık bir gep gyýbat bilen başga bolýar sebäp köp batynlar görüşmedik mykmanlarma. Birek bir salyk amany soraşýança toýa çynaryň öýdi bir aýdym aýdyp berjek diýär. O şoňa diňe ferýada men dawram dowam ediberýär. Toýda şeýdi batçaň ha? Men şeýdi batçaň. Kabul etmedim lay meni. Mene bu toýda barasına bir zatda toý gyýgyr bolmasaň bar. Hawa. Assalamu alaykum. Näme bu näme? Haýal gürledin. O adam sen dinle. Dinle o. Assalamu alaykum çykýan onda hemmek şuňyň dönmeli tarap çepinden bermeli. Bolly şert meşhur kabul etdiň. Allah şertmi? Allah gyýdym bolsa gyýdym çykaranda sen çağıryn. Köp tawal atajan şertimizi kabul et berne ýetirdiň gepleşimizde çakyrym kabul edip geldiň saňa sanat äleminde ol üstünlikler arzu edýän. Beýik sepkitler etmeň arzu edýän. Ähli arzu bolan arzu edýän. Janyň sag bolsun. Operatorlarymyzyň hemije şuny ýara gülürýärdi görüp dursun. Elbetde aýtky näme diýilýär? Kamera arkasy bular ýyleşmeli görünök. Ana şu wagt oğlanyň kisini. Olaň etasy işi ha. Etasy işi ýylgyp çykalýarlar. Şolan bizi ruhlandyryr. Hawa. Dedesini arzu edýär. Sağolun hemmeňde köp tanış şüýlere gatnaşyp durun. Öz pikirleriňi garaşyňydan ýola. Ýazyp durun, tepdir. Indi biziň gepleşimizde himayetkarlyk edýänler bar. Siz gelseňiz, ýeňseňiz hem ýeňilseňiz sowgatsyz giden zok diýdik. Birinji sowgatmyda Katmer kafe. Biz gepleşigimizde açanymyz berde himayetkarlyk edýär. Katmer kafe, hawa diňsiz taýsy. Süýjüligini sowgatyny ugradypdyr. Yerleşýän ýerine maýsaňyz belki bilen bar. Ýubileyinde yerleşýär Katmer kafe. Nomerler ýazyp durany içinde men ýurtda bar. Köp sowgatna edýär Katmer kafemizde. İkinci sowgatymyz Rowşen aýakkap. Rowşen aýakkap. Tık bir reklam edýär bilýärmi? Şu adam bam şol reklam. Rowşen aýakkaplar kaçtyn koşlar gowalýanlar üçin. Bularym bize himayetkarlyk edýär we size öz sowgatyňyzy ugradypdyrlar. Köp sowgatna edýär. Rowşen aýakkapyň şu ýazgysyny görümdi. Birinji oşun men kelleme gelen hen. Rowşen aýakkap. Aýdym. Şol gözüm edýär. Köp sowgatyň minnetdar. Ne bu sowgatymyz bolsa Vexus parfüm. Dinle bu Vexus parfüm marada aýdyp geçelim. Bu täze geldi ýurdumyza. Täze diýsem ýaňy däl. O ýem 3-4 aý boldy. Täze geldi. Täze ýaýrap başlady. Ähli gowar ýani isem mysal üçin Chanel, Aventus näme is gowar ýa-da şoň görnüşler başynda. Yerleşýän ýeri Miriýede bazar. Miriýede bazar. Hökman baras. Vexusda köp sowgatna ýat bize himayetkarlyk edýän üçin we onam size gowşurýar, sepip görüm, tesir aýdyň bize. Hökman. Sowgatlan gowşur. Vexus kompaniýasyna Rowşen aýakkap hemde Katmer kafe. Ve de üstüni gardy edýär. Köp sowgat. Üstüni köp sowgat. Sowgatlan gutly bolsun. Spasiba sowgat dedi. Şular ýaly odan pursatda bolsa biz tanışylar gepleşim bu gedek gyzykly tany geçirip gotarýar. Tanışylar gepleşimiziň indiki tanlaryna duşýan çaq hoş sağ olun.